İstanbul'da Türkmenistan'ın konsulluğunun üstü bilen Prezident Serdar Berdimuhamedova haty bermäge tynanşan aktivistler ýenjildi. Biri agyr yaralandy diýip adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 16 awgustda habar berdi. Uramanyň habaryna görä 16 awgustda Türkmen aktivistleri haklawçylaryň we 2 sany türk adam hukuklaryny gorajagynyň goldawy bilen Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugyna baryp Prezident Serdar Berdimuhamedova açyk hat bermäge tynanşypdyr. Olar konsullugyň binasynyň öňünde öz saparynyň maksadyny video arkaly ma'lum edipdir. Advokat Gülden Sönmez we aktivistler garawuldan haty goşurmak üçin işgärlerden birini çağırmagy haýyş edenlerinde olar konsullugyň howlusuna goý berildi. Olar beýanatyny resmiýetlere tapşyrjak bolanda konsullugyň 6 işgäri çykyp aktivistleri kemsedip hapa söýgünip ýenjip başlady. Olaryň arasynda bu edaranyň tanalýan işgäri Merdan Mustakow bardy diýip Türkmen Helsinki fondunyň maglumatynda aýdylýar. Adam hukuklaryny goraýjy gurama diplomatik korpusyň wekilleriniň 2 denany we 3 erkek adamy ýenjenligini habar berdi. Olaryň birini ýere ýykdylar, hatda aklawça hem hüjüm edildi diýip Türkmen Helsinki fondy şaýatlaryň sözlerine salgylanyp habar berýär. We Atamurat Saparowyň agyr bir zat bilen kelletine güýçli darba urlandygyny Lukmandyryň oňa ilkinji kömegi berendiklerini aýdýar. Maglumatda netijede konsulluk tarapyndan çağırılan polisiýanyň 2 aktivisti we bir türk adam hukuklaryny gorajagyny tutsak edenligi aýdylýar. Maglumata görä häzirki wagtda aktivistler Dursultan Tağanowa we yaralanan 38 ýaşly Atamurat Saparow polisiýa bölüminde saklanýar. Köp sanly şaýat aklawçynyň resmi namany kabul etmegi tipaýçylyk bilen soranlygyny we aktivistleriň sessiz üýünsiz duranlygyny aýdarlar. Şeýle-de bolsa konsulluk işgärleri gelenleriň ellerini gaňryp söýgündi. Adamlary kemsetdik. Käbir türkmenleriň telefonlary konfiskasiýa edildi. Nowatda duran adamlaryň hemmesi dargadyldy diýip Türkmen Helsinki fondy ýazýar. Ýatlysak iýun aýynda türkmen migrantlaryna kanuny goldaw berýän türk aklawçysy Gülden Sönmez Türkmenistanyň häkimetlerine garşy jinaýat işini açmak haýyşy bilen İstanbul'un kaziýetine ýüz tutupdy. Türkmet bogutynyň şonda habar bermegine görä suud işini gozgamak baradaky şol arzada Türkmenistanyň öňkü we häzirki 8 resmiýetiniň atlary sanalyp geçilýär. Olaryň arasynda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň, Daşary işler ministri Reşit Meriýadowyň, Içeri işler ministri Muhammed Hydyrowyň we beýlekileriň atlary bar. Türk aklawçysy Gülden Sönmez watanda hem Türkiýede ýüze çykýan dürli meseleler şolsanda İstanbuldaky Türkmenistanyň konsulugunda pasport hem beýleki dokumentleri almakdaky kynçylyklar bilen ýüzüňiz bolýan Türkmenistanyň raýatlarynyň adyndan çykyş edýär. Türkiýede galan türkmenler pasportlaryny uzaldyp bilmeýärler we Türkiýede kanuny ýaşamak üçin resmi namalar almakda kynçylyk çekýärler. Türkmen raýatlary özleriniň hak hukuklarynyň Türkmenistanyň Türkiýedäki konsullugy tarapyndan ýygyderli bozulýanlygyny nikalaşmak we täze doglan çağalara dokument almak üçin zerur kagydlary alyp bilmeýänligini aýdarlar. Şeýle-de türkmenler öz hukuklaryny açyk talap etjek bolanlarynda hem öz ýurdunda hem de daşarda batışa duçar bolýanlygyny habar berýärler. Türk häkimetläriniň resmi maglumatlaryna görä Türkiýede bir näçe 100 000 türkmen raýaty resmi ruhsat bilen ýaşaýar. Gararsyz çeşmelere görä Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň hakyky sany bir näçe esde köp bolup olaryň aglaby köpçüligi möhleti geçen pasportlaryny Türkmenistanyň daşynda çalışmakdaky kynçylyklar zerarly bir kanun ýagdaýda galýarlar. Türkmenistan öz ýylatynyň migrasiýa ýagdaýyny görkezýän resmi sanlary çap etmeýär. Şu günler Türkmenistanyň orta mekdeplerinde çağalary başlanyç sınıfa kabul ediş möhsümi dowam edýär. Başlanyç we orta bilim mut hasaplanýan Türkmenistanda enatalar çağalaryny ýöriteleşdirilen orta mekdeplere salmak üçin para bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Paranyň muktary näçe? Bu ýagdaýa haýsy mekdeplerde duş gelse bolýar? Para berim meselesi nähil görnüşde bolup geçýär? Şu beýleki sorawlara Azatlyk radiosynyň Lewap ýylatyna habarçysy bilen söhbetdeş bolan yerli enatalar we ýagdaýdan habarly çeşmelerimiz jogap berdiler. 10-20 awgust aralygynda welaýatyň dolandyrış merkezi Türkmenabad şäheriniň orta mekteplerine 6 ýaşly çağalary başlanyç sınıfa kabul etmek işleri gyzgalanly dowam edýär. Enatalar çağalaryny
öz isleýän mekteplerine, hususan da ýöriteleşdirilen orta mekteplere berjek bolsalar para bermeli bolýarlar diýip Lewaply ene anonimlik şertinde 16 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çağany öz ýaşaýan ýeriňdäki dälde başga etrapçydaky orta mektebe saljak bolsaň onda $500 çenli para sorulýar. Ýöriteleşdirilen orta mektepleriň parasy bolsa $1500 çenli ýetýär. Bularyň arasynda şäheriň 1-nji, 39-njy we 41-nji ýöriteleşdirilen orta mektepleri bar. Habarçymyzyň maglumatyna görä bu mekteplerde daşary ýurt dilleri, şol sanda ingliz we rus dilleri çuňur öwredilýär. Kanunlara laýyklykda bu mekteplere diňe şol sebitlerde ýaşaýan, ýazgyda duran raýatlaryň çağalary kabul edilýär. Ýöne çağalaryny bu mekteplere ýerleşdirmek isleýän enetalaryň köpdügi sebäpli bu kanun köplenç iş ýüzünde berja edilmeýär. Şeýle-de bulara alynýan çağalar zehin ukyp başarnyklaryna görä ýörite synaw esasynda hem kabul edilmeýär. Bu ýagdaýlar ýöriteleşdirilen mekteplerde çağalary başlanyç sınıflara kabul ediş mögsüminde para peşkeşin güllläp ösmegine getirýär. Bu mekteplere okuwçy ýazdyrmak uly problema. Kim has köp para berse şonuň çağaty başlangyç sınıfa kabul edilýär. Zehinli çağalaryň has çuňlaşdyrylan bilim alyp öz bilimini artdyrmak mümkinçiligi ýok. Bu mekteplerde barlykly maşgalalaryň ýa-da uly wezipelerde işleýän adamlaryň çağalary okuýarlar. Bulara kabul edilen çağalaryň enatalary her ýylda $200 haýyr sahabat hökmünde geçirmeli bolýarlar. Diýip Lewaply ene aýtdy. Enatalar we şäher bilim bölümündäki ýagdaýdan habarly çeşmelerimiz paranyň ýörite araçylar tarapyndan alynýandygyny aýdýarlar. Bu para şäher bilim bölüminiň resmileriniň, mektep müdirleriniň we şäher häkimliginiň raýatlary hasaba alyş bölüminiň işgärleriniň arasynda paýlanýar diýip çeşmemiz belledi. Azatlyk agdalan mektepler şäher häkimligi we bilim bölümi bilen habarlaşmaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 16 awgustda ikindiğine çenli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda çağalary başlanyç sınıfa kabul ediş mögsümindäki para berim meselesi barada Azatlyň habarçylary ýyllar boyu habar berip gelýärler. 12 awgustda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherindäki habarçymyz enatalaryň çağalaryny yerli ýöriteleşdirilen mekteplere salmak üçin $100 para vermeli bolýandygyny habar berdi. Şol güni Mar welaýatyndaky habarçymyz sebitde çağalary mektebe ýazdyrmak üçin para mukdarynyň $2800 çenli ýetendigini gurrun berdi. Geçen hepde Balkandaky habarçymyz çağanyň 3 arka garyndaşlarynyň suut edilmändigini suut etmek talabynyň körpeleriň mektebe alınmagyny kynlaşdyrýandygyny hem aýdypdy. Ýöne ol paranyň bu meseleni hem çözýändigini belläpdi. Ýylyň ahirinde çağalary mektebe salmak üçin olaryň çağalar bagyna gatnandygy barada resmi namanyň talap edilýändigi hem ma'lum bolupdy. Azatlyň Balkandaky habarçylary enatalaryň çağasynyň tomuz aýlarynda bakça gatnandygyny tasdiklaýan resmi namalary we munyň üçin edilen tölegleriň kwitansiýasyny görkezmelidigini habar berdiler. Türkmen häkimetleri we döwlet eýçiligindäki metbuat serişdeleri ýurduň bilim pudugundaky korrupsiýa barada açaçan mesele gozamaýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa barada kasabatlarynda ýylyň ýylyna iň ýyzdaky orunlarda ýerleşdirilýär. Transparency International guramasynyň 2021-nji ýyldaky korrupsiýa garaýyş indeksinde Türkmenistan 180 ýurduň arasynda 169-njy oruny eýeledi. Hazaryň kenaryna zähmet ruhsatyna bolýan prezident Serdar Berdimuhammedow anyny geçiren hökümet mejlisini öňümüzdäki Türkmenistany döwlet maslahatynyň geçirilejekdigini duýdansyz oglan etdi. Synçylar Türkmenistanyň baş kanunyny agdyrmaýan döwlet maslahatynyň döwlet durmuşyna wezipelerini we ygtyýarlyklaryny soraga sunalýarlar. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň hökümet mejlisinden habar bermegine görä 23 sentýabrda geçiriljek maslahatda möhüm meselelere garamak gözüňe tutulýar. Maslahatda berkarar döwletimiz mundan beýlekde ösdürmegiň möhüm meselelerini serederiz. Şoňa görä bu maslahaty ýokary derejede we guramaçylyk geçirmek üçin ähli zerur şäherleri görmeli diýip TDH Berdimuhammedowyň sözlerini sitirleýär. Duýdansyz oglan edilen döwlet maslahatynyň geçirilýän senesi Serdar Berdimuhammedowyň dowlany gününiň ertesine gawat gelýär. Mart aýyna kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowdan döwlet baş tutany wezipesini kabul edip bolan Serdar Berdimuhammedow 22 sentýabrda 41 ýaşaýar. Mundan ozal ne döwlet metbuaty ne de hökümetçi neşirler döwlet maslahaty atly forumyň geçirilýän tertibi, onuň düzümi, döwlet maslahatyna gatnaşyjylar
katılgıçylaryň wezipeleri, hukuklary we ygtyýarlyklary barada maglumat berdi. Türkmenistanyň köpçüligi ma'lum bolan hukuknamalarynyň hiç gaýsyna döwlet maslahaty we onuň ygtyýarlyklary agdalmaýar. Finçiler döwlet maslahatynyň ýurdun parlamentiniň ýa-da hökümetiň ygtyýarlyklaryna kölewe salýanyny aýdýarlar. Prezident anyny geçiren hökümet mejlisinde meýilleşdirilýän döwlet maslahatyna döwleti ösdürmegiň möhüm meselelerini garaljakdygyny aýtdy. Munyň bilen hökümet maslahatlarynyň ýa-da parlamentiň geçirýän mejlisleriniň döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini garamak mümkinçilikleri soňra gastyna düşdi. Türkmenistanyň baş kanuny ýurdun parlamentini kanun çykarjy we wekilçilikli edara hökmüne kesgitleýär. Wezipeleri we ygtyýarlyklary ýurdun hiç bir kanunçylygyny agdalmaýan döwlet maslahatynyň duýdansyz yglan edilmegi bilen Türkmenistan halk maslahatynyň we ýaşulylar maslahatynyň ýygnaklarynyň soň täze bir möhüm forum bilen tanışar. Täze forumyň senesiniň yglan edilmegi synçylerde türlü reaksiýalar döretdi. Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky öňkü ilçisi raýat aktivisti Nurmuhammed Hanam 16 awgustda Azadlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanda geçiriljek täze forumyň öňündäki öz işine başlamagy bilen ýurdun syýasy we jemgyýetçilik durmuşyna uly bir özgörüşe garaşmaýanyny aýtdy. Türkmenistanyň esasy keseli hiç wagt öňünden näme düşünýän oklar, näme çekolýan, düşünýän bolan ýöne näme de nähili atlanýarny da ütköşüp hiç bir tapawdy bolmaz diýip pikir etýär. Näme üçin diýseniz hakykatdan hem ýaşulylar maslahaty boldy, halk maslahaty boldy. Bir ýerde diňe bir adam özü geleceği bir programy hökümünde bir aýtýar, şonam hemme kişi ne bir goşmaça şoňa bir çekiplerini berýärler. Ya näme ütködük nähil raýatça gowur diýip bir maslahatlaşylýar. Hiç wagt ýok. Hemme kişi ýöne leppeý diýip öňkü diplomat aýtdy. Ol täze foruma kanun çykarjylar we döwlet resmiýetleri bilen bir hatarda ýylatyň durly gatlaklarynyň wekillerini şol sanda hususy telekeçileri, ýaşlar we zenanlar uramalarynyň wekillerini hem çağırmaklarynyň ahmaldygyny çaklady. Ýöne şonu da öňkü diplomat şeýle ýygnaklaryň netije bermeýändigini, diňe bir adamyň agdyna garalýanyny aýtdy. Şoň üçin men pikirim boýunça biz döwlet maslahaty bolanyna da bir ütköşük bolmalyk diýip pikir etýän. Diýip Hanamow aýtdy. Türkmenistana garaşlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap bir döwür ýurdun iň ýokary kanun çykarjy organy bolan halk maslahaty hereket edýärdi. Garaşlygyň ilki ýyllaryna ilkinji prezident Saparmat Niyazow tarapyndan esaslandyrylan halk maslahatynyň ygtyýarlyklary 2008-nji ýylda konstitusiýa girdilen üýtgetmeler we goşmaçylar bilen ýatyryldy. Muňa derek ýurtda maslahat beriji geňeş bolan ýaşulylar maslahaty döredildi. Ýöne Gurbanuly Berdimuhammedowyň teklibi bilen ýaşulylar maslahaty hem 2017-nji ýylda ýatyryldy we onuň ornuna odaly ýatyrylan halk maslahaty gaýtadan dikeldildi. Munyň ýa 2020-nji ýylda ýurdun parlamenti 2 palataly ulgama geçirildi we halk maslahaty Türkmenistanyň 2 palataly kanun çykarjy ulgamynyň ýokarky öýüne urildi. Häzirki halk maslahatyny ex-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow başlyklyk edýär. Finçiler Türkmenistana bir görseň ýatyrylyp bir görseň dikeldilýän ne halk maslahatlarynyň, ne ýaşulylar maslahatynyň, ne de nämedigi heniz dolu aýdyňlaşmadyk döwlet maslahatynyň türkmen halkynyň bähbitlerine dolu hyzmat edip etmeýändigine, bu döwlet organlarynyň halkyň ykdysady we durmuş kynçylyklaryny ýeňletmäge ýardym berip bermeýändigine soragly çemeleşýärler. Resmi medeniýet we Türkmenistana 23 sentýabrda geçiriljek döwlet maslahaty garaşlygyň 31 ýyllygyna başlanjak çäreler bilen utgaşar. 15-nji awgustda Mary şäherindäki Belen Söwda merkeziniň daşynda üýşen müňlerçe adam Söwda nokody tarapyndan gurnalan lotereýa oýnunda özlerine bayrak çykmandygyna köpçülikliň nägilelik bildirdi. Nägileligi köşeşdirip köpçüligi dargatmaga çalşan howpsuzlyk işärleri bilen adamlaryň arasynda goh galmagal döredi. Basabaslykda enatalaryň çağalaryny tapyp bilmeýän halatlar da boldy. Raýatlara garşy güýç ulanan howpsuzlyk işärleri onlarça adamy tutsak etdiler. Bu barada Azadlyk radiosynyň habarçysy we waka şaýat bolan marlylar gurrun berdiler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä awgust aýynyň başynda Belen Söwda merkezi lotereýa oýunynyň geçirilýändigini elan etdi. Şonda Söwda merkezi oýuny 50 manat төлep bir jorap satyn alan her bir raýatyň gatnaşyp bilýändigini we oňa gatnaşan adamlaryň hiç biriniň bayraksyz galmajakdygyny, ýagny lotereýalaryň hiç biriniň boş däldigini ma'lum etdi. Söwda merkezi lotereýa oýununda avtolog, kir maşin, gapgaç ýuýan maşin, haladelnik,
Mantyqadan ütök, polisos we başga da ençeme bayragyň beriljekdigi barada reklama etdi diýip bir marly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz lotereýanyň oýnalýan güni, ýagny 15 awgustda ýerden saat 8-den soňra adamlaryň söwda merkeziniň öňüne üýşüp başlandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä adam gaty köpdi. Olaryň takyk sanyny aýdyp bolmasa-da 4000-den köpdigi çaklanylýar. Saat 9-da lotereýa oýnalyp başlandy. Adamlaryň arasynda kardalyp jorap satyn aldım diýenler, öz nesibetini barlamak üçin 1000 manatlyk jorap satyn alanlar hem bardy. Adamlaryň satyn alan jorabyndan hiç sat çykmady. Adamlar hiç bir lotereýa boş däl diýdiler diýip aldananlygyny bildirler hem bir-birini ak bazarda edil şo jorabyň 10 sanysy lomoy bahadan 20 manada satylandygyny aýtdylar. Adamlar gahar gazaba mindi. Söwda merkeziniň öňünde ilk başta 10-20 sany polisiýa işgär bardy. Olar adamlaryň gahar gazabynyň öňünde durup bilmän ýyza süýşdiler. Dip waka şaýat bolan marly ýaşaýjy aýtdy. Mundan soň adamlar söwda merkezine girmäge başladylar. Ol ýere giren adamlar söwda işgärlerinden joraplaryň ýyzyna alynmagyny we pullarynyň gaýtarylyp berilmegini soradylar. Ýöne söwda merkeziniň howpsuzlyk işgärleri olary dukandan gowy çykardylar. Bu aralykda habarçymyzyň maglumatyna görä Sewite goşmaça iýerilen howpsuzlyk şol sanda polisiýa işgärleri hem adamlara güç ulanyp olary söwda merkeziniň içinden we daşyndan dargatmaga başladylar. Elleri rezin dürreli howpsuzlyk işgärleri gowy edýän adamlaryň gollaryny toglap, polisiýa ulaglaryna salyp, şäher polisiýa bölümine alyp gitmäge başladylar. Ýöne munyň bilen adamlaryň sany azalyp, gahary köşeşmedi. Söwda merkezini desine yaptılar. Öğlen saat 3'te burawny onuň içinde öz işgärlerinden başga adam galmady. Howpsuzlyk işgärlerine gowy edýän adamlar däl ise mobil telefonuny video ýa-da surat düşürmekçi bolan adamlar hem tutsak edip äkitmäne başladylar. Hatta olar söwda merkeziniň işgärleriniň hem el telefonlaryny ýygnap aldylar. Raýat geyimli adamlar halkyň arasyna girip video we surat düşürýänleri ýygyrlamany, olaryň gürrüňlerini dinlemäne başladylar. Olar borlay gideliň dronumyzyň peýdasy ýok diýip adamlaryň arasyna ýygy-ýygydan gürlemäne başladylar. Ýöne yssyk howada jany ýanyp barja puluny jorab satyn alyp hiç bir bayrag alyp bilmedik adamlaryň ençemesi özlerini dargatmaga çalışýan howpsuzlyk işgärleriniň bir näçesi bilen ýaka tutuşdy. Basabatlykda ençeme enatanyň çağılyny tap bilmeýän halatlar da boldy. Bu aýylgynç ýagdaýdy. Dip marly ýene bir ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gaharlanan käbir adamlar söwda merkeziniň töweregindäki enjamlara zeper ýetirmäge synançdylar. Polisiýa halkyň nägileliginiň öňünde durup bilmän ýene çete süýşdi we ertir howpsuzlyk kameralaryndan görüp birin tutsak eders diýip köpçülige haýbat atdy. Ýöne adamlar habarçymyzyň sözlerine görä diňe lotereýanyň şu hepde welaýatyň uly bazarynda gaýtadan oýnaljakdygy barada häkimetleriň beren wadasyny soňra giýişlik saat 6-dan soň söwda merkeziniň öňüni terk etdiler. Azatlyk bu barada agdalýan söwda merkezinden Mary şäher häkimliginden we polisiýa müdürliginden kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň ýygyderli eden synançyklary netijesiz boldy. Şeýle-de söwda merkeziniň web saýtynda hem ne lotereýa oýny ne de gurrungy edilýän waka barada maglumat ýerleşdirilipdir. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ilat arasynda lotereýa oýunlaryndan haray gözleýän adamlar köpelýär. Käbir söwda merkezleri bu ýagdaýdan peýdalanyp, wagtal lotereýa oýunlaryny gurnaýarlar. Ýöne käte olary gurnamak prosesinde aýdynlygyň ýokdugyny, yerli ilata hiç bir gatnaşyjynyň bayraksyz galmajakdygy ýaly ýalňyş maglumatlaryň berilýändigini yerli synçylar aýdýarlar.